нас на обзоре 24-й модельный год Nissan Navara. Mehriban iyileşler, sizin hemmeňizi Dubaydan gyzgyn garşylaýas we biziň YouTube kanalymyza hoş gördük. Sizin bilen kompaniýa Maşinmazar we Goýmen alyp barysy Haýt Murat. Şu günki gepleşigimizde görkezjek bolýan we gurung merjek bolýan awtologumyz 2023-nji ýylda çykarylan 2024 model dolgyny täzelenen Nissan Navara pikapy. Bu pikapyň bahasy ve возможности, komfortnosti, neçe tonna yük çekip bilijiligi ve beýleki fişkalaryny gözüňizde tutamyzda özüniň konkurentlerinden bäsleşlerinden hassa öňe saýlanmany başardy. Bäsleşleri kimler konkurentleri? Toyota Hilux, L200 we beýleki pikaplara seredeňde hassa owadan çykarylan we hassa bahasy amatly. Şu günki abzorumyzda 2024 model Nissan Navara pikap. Başlayalım. Nissan Navara şu maksatlıkta bar pikap, hemmesi Европейский komplektatsiya, içi peçkalı, kondisionerli gelýär. Näle görnüşleri var? Nissan Navara 2024 model çıkarana iki görnüşli dvigaçelli çıkardı. 2-3'lük turbo dizel gelýär we 2,5 turbo dizelli motor gelýär. Bizdäki şu maksatlıkta bar pikapymyz şu görüşüňiz 2,5'lık dvigaçel turbo dizelli, который 187 at güýji ve 450 Nm kurçaşy moment. Şeýlede eger ortalyk bilen alamyzda 2,5 turbo dizel motoryň güýji 160 ortalyk bilen alamyzda 160 at güýji we 403 Nm kurçaşy moment. Maksimalny aňyr başy berýän at güýji 187 at güýji we 450 Nm kurçaşy moment. Näilek renkleri bar? 7 renkde çykýar. Ak renki, qara renki, şu görýäniňiz Leonardo Grey, mokra asfalt renki we gyzyl renk hemde medowy, met bolany şokoladny renk bolýar. Qara, gök renkleri bar. Transmissiya korobka barada aýdymyzda 7 stupençli avtomat gelýär, 7 skors avtomat. Eger mehanika bolanda onu 6 stupençli, 6 skor mehanika gelýär. Şu görýän komplektasiýaňyz iň aňyr başy maksimal komplektasiýa. Komplektasiýanyň ady Pro 4X. Bu komplektasiýada näme gelýär? İçinde kojany salon, 8 düýmli uly multimediýa ekran, touch screenli, 360 gradus kamera we Bluetooth arkaly biriktirip bolýar. Apple CarPlay, Android Auto işleýär, cruise control we aýagyna inişler 17'lik diska gelýär. Nissan Navara'da 16'lık razmerden 18'lige çenli diska gelýär. Edil şu matly görýän komplektasiýaňyzda 17'lik diska. Razmeri 255 65 17'lik. Öňünde 4 linzali sветодиодный projektorny fara gelýär. Sızdyho şeýle gündüz ýanýan we aşağında LED противотуманкасы gelýär. Indi daşsypatwarda aýdymyzda näme şu taýsyna накладка на крыле, подножка aýak goýan, боковой aynasy, повторителем поворотника, 360 kameraly, kapynyň tutawaçlary, rучкасы bezключевой dostuply, üstünde de railing gelýär. 5 orunluk kojany salon, helka aýdyp geçişmýäli. Bak ýomkosty 87 litr dizel. Iň esasy zatlarynyň biri pikap aslında bir fermerler üçin iş üçin çykarylan awtolog bolan soň yük götürjigi 153 kg we onuň aşary arkasyna pritsep, çileşka seplap bolýar. 3,5 tonna çenli arkaýna şu pikap çekýär. Arkasyna parktronika gelýär, arka kamera gelýär, sветодиодный arka faralary we näme обновлённый şeýleje logotip Nissan. Zamok, orta zamok, näştaýdan ortasyndan açylýar, iki kaptalynyň tutulýar. Käbir pikaplarda görýän bolsaň şeýle iki kaptalyny açylýandyr. Bunun ortasynda.
Ve şu tacığından arka bagajın kapısını görseňiz Navara ýazyly gelýär ştampowyny. 4x4 ýagny isteseňiz 2 wada izi işleýär. Sürüp bolýar, isteseňiz 4 wada geçirip sürüp bolýar. Koşmaça koyup bolýan dop opsiýalary näme doполнительный arkasyna şeýle ýapylýan sıyırmaly görnüşi bar, skladowysy görnüşi bar, krышка koyup bolýar we onuň naşary vanyçka diýerler şeýle plasmas içine koyup bolýar we hemde şu taýjagyna sportiwny duga koyup bolýar. Şu görýän arka fortuşkaňyz bardyr, aýny içinde knopka arkaly açylyp ýapylýar. Hawa. Inni подвескасы var da aydamızda arkasına 5 çarjına geliyor. Görüyorsunuz. Kстати, bu odat ramnay konstruksiya. Gön ramada oturuyor. Мощный пикап. Önünde de поперечный рычаг двойной, независимый. В принципе, bolly. Ини aň arka ağ renkliğini görkezgen ol ne bizde bazowy komplektasiýa. Bazowy komplektasiýa şolary alyp gelýär. Обычно öňkü formasyny meňdeşiräkdir. Kamerasy ýok. Galogenowy lampaly, prostoy fara, tumankasy ýok, aýagynda da 16-lyk ştampowyny diska gelýär şolary ýalyk. Berde podnожкасы ýok, railing ýok, bokovoy aýnada kamera, zat повторитель ýok, prostoy içe mata salon gelýär. Ýöne bu 6 stupенчатый mexaniskiy коробка передача, 6 skor mehanika коробка. Motor edilişleri ýaly 2,5-lyk turbo dizel gelýär. 187 at güýji we 450 Nm per çarşymemetr. Esasy bahalary Bahasy şumat yanvar 2004-de düşürýär şu video obzorumyzy $22.000 paket ýagy bilen $22.000 şu bazowy komplektasiýa. Egerde polny fullowy komplektasiýa aljak bolsaň aňar başy bu Pro 4X gelýär. Nissan Navara Pro 4X. Buň bahasy $32.000. Egerde bu video obzorumyzy halanmarsaňyz onda like basyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň we indiki videolarymyzda näýelik maşinalary obzor etmegimizi halaýan bolsaňyz, görmek isleýän maşinalaryňyzy tesvirde kommentarda ýazyp galyryň. We iň soňunda hem özümiz barada beýlek geçesim gelýär. Biz kompaniýa Machine Mother FZCO Dubai kompaniýasy eýem 11-nji ýyllar Dubaýda maşynyň söwdasy bilen meşgullanýar. Onuň naşary görkezýän hyzmatlarymyz awtolary saýlap bermek, awtopodbor, avtolary bejerip remont, tuning işlerini edip bermek, avtolary SNG, Orta Aziýa ýurtlaryna eltip bermek dastavka we avtolary berde Dubaýda nomerlap bermek hyzmatlaryny. O galyp avtolary bilen baglanyşykly näme hyzmatlar bar bolsa biz şoň bilen meşgullanýas. Biziň web saýtymyz, Dubaýdaky ofisimiz, telefon belgilemiz hemmesi şu videoň aşagyna bellek galdyryrys. Videomyzy soňuna çenli görüňiz üçin köp minnettar. Hoş sag bolun, salykda görüşelim.